Ayrılıkta kim kän kösenýär? Erkek adamlarmy ýa-da aýal adamlar? Şuňky temamyz şu hakynda. Aslında bu tema geçmeden ozal aýrylyşyk diýip kanun tarapdan aýrylyşyk däl, söwüşýärler de arasynda wagt berýärler bir-birini düşünşmek üçin. Şol aralykda aýrylyk ýa-da halaşdylar, şol aralykda aýrylyk, şo barada etdi. Sonra o dol jogap bermek üçin men şeýle mysal getirmekçi. Günlerde bir gün eşek bilen aty baglaýarlar. Epesli wagt. Gün geçýär, ay geçýär, günlerde bir güni wagt geçenden soň eşek bilen aty aýyrýarlar. Şu ýerde siziň pikiriňizçe kim köp kösenli? Eşek däl, at. At emosional taýdan eşekden kän bagly. Oň IQ-sy has güýçli, EQ-sam has güýçli. Eşek bolsa baglykdan gitdi boldy öz işi bilen gidiberdi. Bu ýerde erkek eşek diýip on däl. Esasy soraw aýralykda kim kösenýär? Goşak biri däl. Aýralykda gatnaşyp dowam edip duran wagt kim köp goşan poşan bolsa, kim köp zat garaşan bolsa, ana şol kösenýär diýip aýdylýar. Hakykatdan psiholog John Bowlby baglanşyk barada teoriýasyny alanda adamlar özüne bagly diýip adamlar ýakyn hasaplanyp bu ýerde özüne howpsuzlyk hem de emosional kontrol diýilýän bir uly özüne näme diýilýär? Ätýaşlyk edinýärler. We şol adam bilen öwrenşýärler. Sen hakykatdan hem ol adam sen halaýan dühini, halaýan bayramçylyk, halaýan gülüňi, halaýan hemme zat halamaýan zatlaryňa çen dogry öwrenýär. Şoň üçin sen şol adamy hem ynanyp başlaýan. Şol adam bilen men howpsuzlykda, men gülýär ýaşaýan diýär. Şu ýerde baglyň 3 tane görnüşini aýdyp beren. John Bowlby'ň ýürete teoriýasyny. Birinji sagdyn baglyk. Sagdyn baglygy men bir hile zadam eýletdim. At bilen atyň baglygy ýaly. Bir-birini düşünni, mysal üçin bir zatda düşünşmedilermi? Naharyň tamamyny düşünmedi, mysal üçin ýollaşy aýalam düşünürdi. Düşünşmediler, her kim öz komutuna geldi. Kino başlaýan wagt ýene üýtdiler-de, ýene de öňkü dowam edip duran zat dowam etdiler. Belki aýryşykda bolsa bir-birinden aýyrýarlar, ýöne dostlukly gatnaşyklar saklaýarlar. At bilen at IQ-sy güýçli, EQ-sy güýçli adam düşünýär. Ertek güne çen hiç dat ýok. Biz şu wagt düşünşmeli, şu situasiýadan şu sapag edinmeli. İkinji baglyk waswasylyk bizde gaty köp duşýar. Munýal adamlar sen häli şinni telefonyň dörüp başlar, nire desen jaň edip başlar. Sumkaňa çen dörüp başlar. Eje waswasy bolan wagty çagasynyň telefonuna çen barlar. Bu kim? Bu näme? Bu näme? Ýöne çaga başda dogry diýip hasaplap biler. Ýöne 18, 19, başa 15 ýaşdan aňyrda eýem ejem kakam maňa ananok, значит men bilen bir zat nädogry. Men nädogry zat etýän diýdi adam çaga özüne şühwe dörep başlaýar. Bu ýerde telefonu barlamaň, hiç ilzat etmäň diýip aýdamak. Ýöne siz şu telefonu barlap, bolsa da insanyna hiç dat ýok bolsa da, şonda da men bilýärdim diýip waswasylyk esasyna saglygyňyza ziýan ýetirseňiz, eýem siz kösenýär. Meselem, süýçüje nahar bişirdi, ýolaşam iyi otur, gülýärli. Bilýän men nahar öwüp oturmaşanda da sen ejem bişirýän nahar has süýçü diýip aýdarsyň diýär. Aýollaş o wagt nahar etdiren wagt ýöne işi, işleşleri, odukyny ýeräksem dip wapşe başga zatlarda pikirlenip ber. Ana şo ýerde waswasylyk. Şoň üçin mehribanlar, men bu ýerde priviçkaňyza aýyryň diýip bolanok, dogry ýagdaýda adam artykmaç energiýa ýakýan üçin saglygyna ziýan ýetirýäni dogry düşünmek üçin ýürekde sapaklanmaz we emosional intellektiň ösürýän şoňa ýazylyp bilersiň. Ýazylmak üçin direkte geçiň. Üçüncü baglylyk gaçylýan baglylyk. Adam näme bolsa men bilenmo. Men bilenmo, gaçya, ýa-da sesini çykaran, ignore etýär. Şol gatnaşyk hamala öz üçin hiç dat ýaly, gaçyp gedýär. Ene bu ýerde de eşek bilen eşegiňki ýaly. Men günäkär däl, sen günäkär däl, hiç kim jogapkärçiligi öz üstüne alan. Şu ýerde mehribanlar, ýankaýdyşym ýaly bir adama baglanamyzda, misal üçin 1 ýyl, 2 ýyl bile wagt geçiremizde, belli derejede kellämizde de bagtlyk garmony bölünip çykmagy tendensiýa girýär, kanuna laýyklyga girýär. Belli wagtda bölýär, misal üçin şu gün bayramçylykmy? Misal üçin 2-nji mart. 2-nji martda şunu sowgat berip, ştaýkyder diýip aýal adam düşünýär.
23 fevral Amerika adamı düşünýär häzir sowgadymy kabul etýän soň şeýle bole şeýle. Demek şo ýerde oksitosiyon gormony, söýgü gormony bölünmeli wagtyny bilýär, dozasyny bilýär, hemme de adam rahat. Şoň üçin helki diýişme John Bowlby howpsuzlyk men ştaýda rahat ýaşap bilýänni. Mysal üçin men şu zady şey dip alyp bersem, olam begenerdi diýilen dopamin gormony. Maksat amala aşyrylana bölünüp çykarýan endorfin gormony ýa-da serotonin gormony mysal üçin ýagşy ýagdy daşarda bile aýlanyp ber ýa-da meçide gidip bile namaz okuyat dilek etýäsine şol gormonyň bölünme umumyň 4 sany bagtlyk gormony öňe wideolan bady men bellek geçer arkaň tanyşyp bilersiňiz. Şol bagtlyk gormony meýem doza bölünmeli wagtyny bilýär. Birden hop şol adam durmuşymdan çykdy, kelläňizi nem üçin men kösenýän, nem üçin diňe men kösenýän, olam kösensin diýilen soraglardan doldurmaňda şu gatnaşykda men näme tapdym, näme öwrendim, inni näme diýilen soraglar berseňiz, özüňiziň saglygyňyza zararsyz öz başyňyza alyp çykyp bilersiňiz. Alan soraglarym direktem. Ýogsa-da mehriban ştaýda ýene bellek geçen, gaýrat edin, erkek adamlar. Salam gowmy dogonjum, adyn kim şonýal SMS-ler uğratma. Men wagtym gaty köp gitýär. Soraglaryňyz barmy? Salam erkek adam. Erkek adamlary diňe telefonda kabul etýän, salam men şu soraglarym bar, şeýle meselem bilen size ýüzlenýän. Bolşýar ýazyň. Salam gowmydan başlamaň. Salam gowum diýip ýerinden durmuşdyňda psihologyň kömek edip biljek nämesinden возможностyny ýitirýäňiz. Hemen tanışmak üçin ýazylýandyr diýip pikir etdi. Şoň üçin erkek adamlaryň dikkatyny salam, men şu meselede size ýüzlenýän diýip alsaňyz, men sizi kabul etýänne size jogap berer. Salam gowmy ýöne salam ýa salama olara jogap bermeýän. Diýjen soňra çendiňler üçin köp sag bolun.